Regionlarda çörek qıtaldy. Prezident Sewda ministerini çalışdy. Türkmenistanda dowam edýän azyk güpçünçüligi bilen bagly problemlaryň fonuny Prezident Berdimuhammedow ýurdun ýokary derejeli sewda resmiýetleriniň arasyna kadrlar çalışdy. 4-nji sentýabrda Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedowyň fermany bilen sewda we daşary ykdysady aragatnaşyklar ministri Amandurdy Işanow işde goýberen düýüklü kemçilikler üçin wezipesinden boşadyldy. Türkmenistanyň sewda we daşary ykdysady aragatnaşyklar ministri wezipesine Oraz Murat Gurbannazarow bellenildi. Ol Türkmenistanyň sewda senagat edarasynyň başlygy, sewda senagat edarasynyň müdiriýetiniň başlygy wezipelerinden boşadyldy. Bu habaryň izýany Türkmen Nokot News neşri biri-birinden habarsyz Aşgabatdaky iki çeşmesine salyglanyp, wezipesinden boşadylan öňkü sewda we daşary ykdysady aragatnaşyklar ministri Amandurdy Işanowyň 4-nji sentýabrda tutsak edilendigini habar berýär. Öňkü emeldara bildirilýän aýyplamalaryň jekme-jekligi nämälim bolmagyna galýar. Türkmenistanda ýokary derejeli sewda resmiýetleriniň çalışylmagy ýurtda dowam edýän azyk üpçünçüligi bilen bagly problemlaryň ýitileşýän wagtyna gabat gelýär. Azatlyk radiosynyň ýerli habarçylary we çeşmeleri Türkmenistanyň dürli regionlaryna unyň we çöregiň döwlet dukanlaryna gytçylygy, olaryň hususy sewdadaky gymmatçylygy barada habar berýärler. Balkan welaýatynyň Türkmenbaş şäherine yerleşýän döwleti degişli azyk dukanlaryna bir hepde bäri çörek satylmaýar diýip howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli gözlenlik şertlerine çykyş edýän Balkanly habarçymyz 5-nji sentýabrda ýurt içinden habar berdi. 4-nji sentýabrda Azatlygyň mardaky habarçylarynyň biri welaýatyň wekil wazir Oğuzhan Mary we Bayramaly etraplaryna yerleşýän döwlet dukanlaryna ýerli unyň ýokdugyny habar berdi. Mardaky habarçy etraplaryň döwlet dukanlaryna çöregiň eli ýeterli däldigini, onu şäher merkezlerine hökümeti degişli dukanlardan herele 2den satyn almagy mümkinçilikleriniň bardygyny habar berdi. Un we çörek üpçünçüligi bilen bagly ýagdaýlar Lewap welaýatynyň Türkmenabaş şäherinde de kadaly däl. 1-nji sentýabrdan başlap Lewap welaýatynyň administrativ merkezi Türkmenabaş şäherine ýerli un sewda tekçelerinden ýitirim boldy diýip Türkmen Nokot News neşri habar berdi. Azatlyk radiosynyň Aşgabatly habarçysy 30 awgustda Ahaly welaýatynyň Tejen şäherine 50 kilogramlyk unyň bahasynyň hususy sewdada 200 manada ýetenligini habar berdi. Lewap welaýatynyň Türkmenabad şäherindäki pensionerler henüz plastik bank kartlaryna geçirilmedik pensiya haklaryny almak üçin bankomatlaryň öňünde häzirden nowata ýazylyp başladylar. Şu ay Türkmenabad şäherinde pensiya haklary henüz plastik kartlaryna geçirilmedik pensionerler bankomatlaryň öňünde düzülýän nowat sanawyna ýazylýarlar. Şu gün Türkmenbaşy Döwlet Täjirçilik Bankynyň öňünde düzülen nowat sanawyna ýazylan adamlaryň sany 2000-den geçipdir diýip howpsuzlyk aladalar sebäpli gizlinlik şertinde söhbetdeş bolan Azatlyk radiosynyň Lewaply habarçysy 5-nji sentýabrda gurrun berdi. Beýlep geçdik Türkmenistanda pensionerleriň pensiya haklary adatça aýyň 1-5 aralygynda plastik bank kartlary geçirilýär. Habarçy pensionerleriň öňünden nowata ýazylmagynyň sebäplerini bankomatlarda nagd puluň ýoklugy, olara pul serişdesi goýulan halatynda da onuň sanlyca adamyň pensiya ýa-da zähmet hakyny almagy ýetýändigi bilen düşündirýär. Indi 2 aýdan gowrak wagt bäri bankomatlarda nagd puluň kadaly tapdyrmadylygy bilen bagly mesele dowam edýär. Geçen aýlarda bankomatlarda nagd pul azdy. Ýöne nowata duran adamlaryň sany ýüzlerçedi. Ilat köpçüligi pensiya ýa-da zähmet haklaryny, kömek pullaryny almak üçin ençeme günläp, hepdelep bankomatlaryň öňüne gatnady. Şol sebäpli bu ay adamlar henüz plastik kartlaryna pensiya haklary geçmänke nowata durup başladylar diýip habarçy aýtdy. Habarçy käbir bank işärleriniň bankomatlarda nagd puluň tapdyrmadylygyndan peýdalanyp, raýatlardan goşadyrnak içinde bir kanun pul almagyň täze usullaryny oýlap tapandygyny hem ünsü çekýär. Bank işärleri indi plastik kartyňdaky pensiya hakyň 25%-ni öz hakyna almak hasabyna bank kartlardaky puly nagdlaşdyryp berip gadanç edýärler. Nagd puly gysgaly zerurlygy bolan raýatlar bu hyzmatdan peýdalanyp başlapdyr diýip habarçy Lewaply pensionerleriň ençemesine salgylanyp gurrun berdi. Azatlyk radiosyna bu maglumatlary Türkmenbaşy Döwlet Täjirçilik Bankynyň we Senagat Paýdarlar Täjirçilik Bankynyň Lewapdaky şahamçylaryna tasdikletmek ýa-da inkar etdirmek häzirlikçe başartmady. Ýöne Azatlyk radiosynyň habarçylary bank işärleriniň ençemesiniň banklar açylmadan öň bu ýerdäki bankomatlardan öz tanış bilişleriniň plastik kartlarynaky zähmet, pensiya, talip haklaryny we kömek pullaryny nagdlaşdyryp berýändigi barada
Aşgabatyň Kemine we Hojanyny Durdiýew köçelerinde ýerleşýän köp öýli ýaşaýyş jaýlaryň ýaşaýjylary büreleriň köplügünden ejir çekerler. Bu barada Azatlyk radiosynyň habarçylary we yerli ýaşaýjylar gurrun berýärler. Kemine we Hojanyny Durdiýew köçelerinde ýerleşýän Finski diýilen köne köp öýli jaýlaryň ýaşaýjylary büreleriň epidemiýasynyň ejir çekerler. Aşgabatyň sanepidem stansiýasy ýaşaýjylaryň aratalyş işlerini geçirmek barada edýän ýüzlenmelerine hiç reaksiýa bermeýär. Adamlar ören ejir çekerler diýip Azatlyk radiosynyň Aşgabatdaky habarçysy 5-nji sentýabrda aýtdy. Aşgabatyň bu köne iki gatly jaýlary iki girelgeli binalar bolup olar geçen asyryň ortalarynda gurulypdy. Häzirki wagtda bu jaýlaryň daşky boýagy owranyp rengi öçüpdir. Agaçdan ýatalan böлекleri we bezegleri könelşip görküni ýitiripdir. Azatlyk radiosyna yerli ýaşaýjylar tarapyndan berilen video ýazgylarda bu jaýlaryň uzak wagtlap bejerilmänligini görmek mümkin. Binalaryň yerdeminleri büreden doly. Ol ýerde yerdeminlere barsaň möjeklerden dolulygyny görmek mümkin. Olar bolsa keselçiligi ýaýradýarlar diýip Azatlyň habarçysy belleýär. Onuň sözlerine görä bürelerin köplügünden ejir çeken ýaşaýjylaryň kömek sorap Aşgabatda arasaçylyk işlerini gözegçilik edýän bu döwlet edarasyna eden ýüzlenmeleri oňy netije bermändir. Olar ençemegedek sanepidem stansiýasyna ýüz tutdular. Emma olar hojalyk hataplaşygyna geçenligini aýdyp ýaşaýjylardan belli bir mukdarda pul toplanmagy talap edýärler. Emma bu köne jaýlar we ol ýerde etatan gruply bolmadyk adamlar ýaşaýar we olar guramalaşdyryp pul toplap bilmeýärler. Üstesine häzir adamlarda eklenme üçin hem pul ýok, büreler bolsa köpelýär, ýagdaý agyrlaşýar diýip Azatlyk radiosynyň Aşgabatdaky habarçysy aýdýar. Mundan öň Türkmenistanyň paýtagtynda bürelerin köpelenligi Tomsyň başynda ma'lum bolupdy. Şonda büreler Aşgabatyň Howdanby etrapçylaryň ýaşaýjylaryny beýmada aýdypdy. Bu arada habar beren Azatlyk radiosynyň Aşgabatdaky habarçylarynyň sözlerine görä köp gatly ýaşaýyş jaýlaryň gerdeminlerinde dören büreler şeýle bir köp bolup hatda ýaşaýjylar tarapyndan çağırılan arasaçylyga gözegçilik edýän döwlet edarasynyň işgärleri hem olary görüp ýyda çekilipdir we arasaçylyk işlerini geçirmekden ýüz öwrüp tölegli hyzmat edýän gulluklara ýüz tutmagy maslahat beripdir.